Adamlar salowmaleýkim şu gün Ýagşy show production bilen beter gyzykly toý boldy. Bir göräýiňdä. Aýyň näçesi şu gün? 12-si. 11-i. 11. Sen ikili gowy görýäň a? Sere bu gün 11-i howa-da 45 ile 47 gradus aralykda. 47 bar o-da. Sen-ä ýöne Endamyň öwrenişip dur öýdýän. Aý, biz hemişe otlar ýanyp ýören oglanlar-da ana. Iki ýyl mundan öň şul ojagyň ýene-de toýly Sen bardyň şonda. Gelnalyja Gündiz ýerinde. hajy bile boldum. Agşam toýum bardy-da. Sen Men gapy toýunda gürledim. Gapy toýunda agşam. Restorany kim bolduka? Ýene-de şul ojakda Ýagşy bilen bile Şamelek pawilýonyň hyzmat etmeginde bu gün Döwletli ojagyň bir gowy gününiň, toýly gününiň şaýady bolýas. Şol türkmen diýer-ä, büdüräniň agtyk bolsun diýer-ä, çag tarapy agtykdan doly dursun Allajan. Sag bol Begmyrat. Toýda näçe bagşy bolsa gowy. Iki bolsa gül ýaly ha. Parçalandy ýüregim söýýänim senden. Hasan aga, salowmaleýkim, hoş geldiň. Essalawmaleýkim mähriban myhmanlar. Dabaranyň wideo, foto ýazgysyny biziň studiýamyza ynanandyklary üçin biz nesip bolsa yhlasymyzy Ýüregimizi goýarys, bir söz bilen aýdaňda, ynam sizden, netije bizden. Ana şol şygar bilenem eziz myhmanlar bu gün dabaramyzyň her bir owadan pursatlaryny Ýagşy Goşgunowyň ýolbaşçylygyndaky meşhur Ýagşy Show Production-yň oglanlary dabaramyzy ýadygärlik ýazga galdyrar. Toýuň Adamy ýaradan Hak hem How ene, Dowam dowamaty ol ýedi ene. Ýedi enäň biri jana jan ene janyndan jan berýän janym ejeler. Eje jan Seni ýyllardan gysgandym eje jan Seni ýellerden gysgandym eje. Men häzir Ýer ýaly zat diýsene. Men häzir bir küç diýemde Süpürilmedik salfetka gerek zat. Bir güç gitdi. Ha, sal. Boldy, boldy. Daşlar ýyrtarmy dararmy naýza. Elgedenler galmasa. Toý, toý gül ýaly sowuldy-da, ha. Surat diýen zady, fotoapparat eliňe näçe ýyl boldy alaňa? Aý, on ýyl-a boldy arkaýyn. Ýagşy şowda näçe ýyl? 21-de geldim baý men. 21-de. 22-de. Sen 24-de geldiň. Hawa. Sen? 22. 2020. 19 açylan. Obşi ýagşy şow Elis Production açmaly diýip pikir beren adam şi. 20-de geldim. 20. Aýdaý özüň. 19. 19. 22. 22 mi sen 21 dämi? Äý şo töwerek. 19. 19. 23. 23. Menem 20 19-da geldim. Ýöne şu ýaş şu Elis Productiona birinji bismillah studiýa açmaly biz diýip teklip beren şul oglanjyk. O bazarda arabalja suratym bardyr. Bazarda arabalja suratym bardyr. Şol arabaň öňünde oturan oglanjyk şy. Bam şo dostuň diýerler. Bam şo dostuň entegem diýerler-a. Ana şu dostum şol. Toýdan çykdykda öýdäkiňem doglan güni i üstüne-de remontdan gutaryp gelýäs indi. Akgaýa ýetişsek bolýar. 5 minut geçipdir da. 11-den işläpdir da 5 minut ýetişmedik. Bi Akgaýada giden täze ýükler geldi. Gündiz gelseň adam kän, agşamrak gelseňem adam azyrak diýseňem ýetişemzok. Reski almasaňam kredit bolansoň giden zat alnyp alnyp zat edilýär-de adamlar indi Akgaýada bet-bet hallaram gelendir. Onam aýdaýyn. Bi görýäňmi şu töwerekdäki görýän hemme zatlaryňyz o duran Lexus-a däl. Ine şu duran maşynlara çenli kreditdir. Şu maşynlara çenli kredit we motorlaryň aňyrky oba hojalyk tehnikalary bu barada doly maglumatlar bererin men. Ine bulara çenli kredit. Ine o, o duran zatlar, o duran zatlar. Şu zdaniýaň töwereginde näme bar bolsa içinde daşynda şu Akgaýa degişli kredit. Ha. Nesip bolsa şu reklamany Akgaýaň ýolbaşçylary görse iň gowy hallaryndan. ugradar diýibem umyt edýän. Rabotaýym, Akgaýa, siziň bähbidiňize. Ýör dost, ertir geleris. Eý, bir ýagşy ýagşyny edil Akgaýa 36 kredide adamlar ýagşy ýaly. Wah. Ine. Ey sekunda seret eýýäm polnostüm ezildi. Adamlar indi Akgaýa geldik. Bärde-de adamlar bolar eder ýalylar. Geliň indi oba hojalyk harytlar hem gelendir. Olar hem 36 aý kreditde berilýär. Ýöne doly şertlerini size düşündirerin. Rabotaýym Akgaýa. Bu siziň bähbidiňize. Sowugy yssysy ýok. Adamlar. Geliň. Düşjekmi? Sen düşürmek mesele däl-de, galdyr, galdyrmak mesele. Gelindi. Galdyrmak mesele sen. Düşürmek mesele däl-de, öz-özüňe çykyp gidýäň sen. Mäsalam ene dostlar. Eý, adamlar. Golf klub. Seret men haýran galýan zadym bar-da. Bu Myrat Mollaýewiň gyzjagasy hemem Myrat Mollaýewiň käbesiniň doglan güni bilen meň oglumyň doglan güni gabat gelýär. Myrat Mollaýewiň uly ogly bilen meň öz doglan günüm gabat gelýär. Indi haýran galýan zadym Azat Ataýew bilenem Men gelnimiň doglan güni gabat gelýär. Amanyňam Atajan oglunyň dokuzynjy iýulda doglan güni. Aman közeň. Aman közeň. Aman közeň oglunyň doglan güni. Eý bu depleşlere da depleşlere. Hiç Allajan şeýle hemme taraplaýyn şu komandamyzy beripdir de görýäňmi? Aura diýen bar, bar zatdyr da Mekan. Şol onda aura diýlen bir zatda. Ýokardan bileňmi meňzeş. Tak što ýaşym. Allajan ýaşyň uzak bolsun. Spasibo brat. Janyň sag bolsun. Spasibo, Men öz brat. gelinime näçe uzak ömür arzuw edýän bolsam, şonam saňa-da arzuw edýän. Spasibo dost. Janyň sag Spasibo. bolsun. Spasibo Aýalymdan brat. ýadadym. Nejit, nejit. E, ýaşyň prikoldyr adamlar. Neme etmäň. Ýöne, ýöne esasda действительно bara bir zat bar-da. Biz şu bile başladyk ýagşy. Hakykatdan bize gidişdik bilýäňmi? Gowy zatlarym çykdy, bir adamyň göwnüni ýaradyk Allajan. Mundan beterden serediň adamlar, şu gün täze rolik. Golf. Golf klub. Biz oligarhlaryň roluny oýnaýar. Bolýar, bolýar. Keseris, keseris. Ýok, bolýar. Öýdäkiň oýunçyny bilýäň-ä, ýagşyň guşunyň gelni bolup şony düşünmese, ýa düşünýändir-le. Ýeňňe. Janyň sag bolsun. Saçlaryň ýyrtaryny daraýyn men, Aýjan. Mekanjan, Mekan Nuraly biziň ozwuçka režissýorymyz, zvukorežissýorymyz. Mekanjan, daway rodnoý. Öz adyndan. Gowy görýän. Amanyň adyndan. Imeniki pozdrawlýaýu wseh. Rabotaýym. Rabotaýym! Doglan güni seret. Işleýär, все равно işleýär. Iň dogrusy şol. Iň dogrusy. Iň dogrusy şol. Ýarym saatdan hem doglan güni. Ýarym saatdan men dogulýanmy? Waýçy.